Selamünaleyküm dostlar, mana ham ýabyň ýolşul bir motora mindik, näsip bolsa arkan talyp tartmaly, Huda halasa bilen ýolumyza Hudaýa şükür ýaxşy kömekler bolýar. Çäkäň üstü motorlaram masa aşyp bilen ýok, mana arkan talyp maýda arkan bilen motor tartdyrjak näsip bolsa. Tilleşňän guru täzeliklerden haberdar edip durmaly inşallah. Hawa. Bolýar mana arkan tartjak bir kamera turýan adam ýok, bolmasa tartyrmydam çekerdik. Dostlar, ham ýapdan garkyn ýola barýar, mana ýolda çägede arkan tartyp çägeden ötüp otyr. Hawa. Bizlere täzeliklerden haberdar edildik. Yani motor billeri motor alyp barýar. Hawa. Bizlere ýene bir täzelik mana. Mana bu adam motoryň astyndan ýüp tartyp daňyp ýatyr. Hawa. Betle motor guruwa. Rekor kurmasy bu inşallah. Mana kanar ýatyp diýdiler astyna bilen ýollamaz ýarak kömek ýok, lat ýok, ýollamada jagal ýok. Çägäň üstünden motor barmazam ýok-da. Hawa. Hawa. Dostlar, mana görüşüňiz ýanak. Ham ýap bilen garkyn ortaň ýoly çägese motorumuz çykmandy, elimizde arkan tartyp çykarmakçy. Bir näçe dostlarym kömek gerek, bilen çykaryp bilaýdyr inşallah. Hawa. Men videolarymı halasaňyz beğenseňiz inşallah like edin, subscribe edin. Hawa, komment ýazyň. Nazarlaryňyzy kommentlarda bildirin. Näsip bolsa täze videolar gelip durur. Şunu ýanak täzelikler. Unda arkan tartmaly. Motorwan taýyrlaň astyna kanar goýýar. Bildirim arkan tutup tartmalar. Dostlar, kömeňizi esirgemäň bildirä. Mana näsip bolsa bilende 3-4 nefer bolup motor tartyp çykarmaly. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Ay, çıkmandy bravo. Dostlar, reswa ham ýaman adamy. Garkynyň kam hawa bilen ýollamadan aşynýan ýolumyz bar. Garkyna jagal gelip dur bildire, jagalam gelen ýok. Ýolumyz ýan çägäň üstünde motorlaryň taýyrlarynyň astyna mana şunýan zatlar goýýas. Ganar goýuşdyryp ana ýoldan çykmakçy, ýollama harabasyna kömek gerek her ýerden inşallah jagal boýanak bir ýollamyz gurşar ýanak. Görüp durşuňyz ýa mana. Alman. Hawa. Mana kim dostlar, hemmeňiz görüşüňiz ýanak. Täze videolar ham ýabyň ýolundan gelip durur. Näsip bolsa mana bilen ýollamysy ýanak bir reswa ýolumyz bar. Motorlar şöýden gelýär. Görensiňiz çägeden ötülmän dur ýolar. Näsip bolsa mana ýolculygymyzam Welaýety Jowzana näsip bolsa barýas. Huda halasa sağa mana aşmak meýser etse, ýollamyz harap boldygy üçin aşmajagymyzdan belli däl o. Dostlar, bulamadan meni gelen motorumuz. Görüşüňiz ýanak ana. Hudaýa şükür. Sahadymyz ýer ýene-de bir ardymyz sagaman aşyl aýda bar, aman bar diýer o. Sagaman baran ýerimiz bar diýip otyrdan näder. Ana menen motorumyzam ýaman ökde ekeni. Motoram taýda ekeni, ýolda batmanmasa bir gara aşakda bolar.